Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyna. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny Ähli Halk Bagy ekmek dawarasy geçirildi. Türkmenistanda milli bahar bayramy, halkara Nowruz güni bellenildi. Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisi we beýlek habarlar. 21 martda Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny Ähli Halk Bagy ekmek dawarasy geçirildi. Dawara gatnaşyjylaryň hataryny mejlisiň başlygy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasarlary, haru we hukuk goraýjy edaralaryň, ministrlikleriň pudoklaýyn dolandyryş edaralarynyň, daşar döwletleriň we halkara guramalaryň Türkmenistanyň wekilhanalarynyň ýol başçylardyr wekilleri, halk köpçüligi bar. Ähli Halk Bagy ekmek dawarasynyň barşyny tutuş ýurt boýunça agaç nahallarynyň 611.962 düýbi ekildi. Şeýlik hem seýlik ähleri tokoý zowlaklaryny aratsalamak, awadanlaşdyrmak işleri bilen birlikde jemi 2.024.240 düýp baga ýydak etmek işleri geçirildi. 21-22 martda Türkmenistanyň milli bahar bayramy halkara Nowruz güni bellenildi. Bu bayramçylyk münasibetli esas dawaralar Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynaky Nowruz ýaýlasyna ýaýwanlandyryldy. Bayramçylyk münasibetli Nowruz ýaýlasyna gadymy türkmen owasy döredildi. Dawaranyň meden maksatnamasy köp sanly aýdym sazly çykyşlary öz içine aldy. Şeýlik hem milli däp desturlary ýerine ýetirildi. Mehmanlara türkmen halkynyň milli senetleri, gymmatlyklary we oýunlary görkezildi. Mundan başga galkynyş milli at üstündäki oýunlar toporunyň görkezme çykyşlaryna giň orun berildi. 25 martda Türkmenistanyň bilim ministri Jumamurat Gurbangeliýew Parijdaky UNESCO-nyň ştab kwartirasyna baryp, bilimiň ösüşine gödegçilik boýunça ähli umumy hasabatyň tanışdyrylyşyna gatnaşdy. Hemde bir näçe iki taraplaryň gepleşikleri geçirdi. Ýokary derejeli ministrler dialogyny ministr türkmen bilim siýasatynyň ileri tutulýan ugurlary, erki ýaşdaky bilim okuw işiniň sanylaşdyrylmagy we moýlumlar taýýarlamak barada çykyş etdi. UNESCO-nyň baş direktory Halid Al-Anani bilen geçirilen duşukda türkmen tarapy gurama bilen hyzmatdaşlygyň esasy ugurlaryna ünsü çekdi. Şol sany ýunutýan maksatnamasyna gatnaşmak we akademik hyzmatdaşlyk ösdürmekni talap geçildi. Şeýlik hem bilim meseleleri boýunça baş direktoryň orunbasary Stefania Janini bilen aýratyn duşuk geçirildi. Forumyň çäklerini Özbegistanyň mektep etçenligi we mektep bilim ministri Ezozhan Karimowa bilen hem duşuk geçirildi. 26 martda Aşgabatda gender dengligini öňe sürmek we on kanunçylyk binýadyny berkitmek boýunça parlamentary dialoga bagşlanan maslahat geçirildi. Foruma mejlisiň ýol başçylary, degişli ministrlikleriň we pudoklaryň edaralaryň şeýlik hem awraýly halkara guramalaryň we bir näçe ýurtlaryň wekilleri, köpçüliklerin habar berişleri işdeler gatnaşdylar. Gatnaşyjylar halkara derejesinde gender dengligini üpçün etmek boýunça alınıp barýan işleriň ileri tutulýan ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Çykyşlarda Türkmenistanyň aýallaryň hukuklary we gender dengligi bagatda halkara borçnamalaryny, şeýlik hem degişli halkara konwensiýalaryň düzgünlerini ýygyderli ýerine ýetirmek boýunça durmuşa geçirýän işlerine aýratyn ünsü çekildi. 27 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meseleler seredildi. Mejlisiň başynda milli parlamentiň ýol başçysy Dünýägözel Gulman we ýurdun kanunçylygyny kämilleşdirmek ugruna alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödegçilik edýän düzümlerini alınıp barýan işler barada hasabat berdiler. Şeýlik hem döwlet başçysynyň garamagyna bir näçe teklipler hödürlenildi. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar dinläp, ýurdun durly toplumlaryna alınıp barýan işler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tawşyryklardyr görkezmeler berdi. Şeýlik hem hödürlenen teklipler makullap, degişli resmi namalary, şol sany käbir halkara guramalarynyň wekillerini Türkmenistanyň arkada medal bilen syýlamak barada permana, intellektual eýetçilik halkyna karary, Türkmenistanyň intellektual eýetçilik ulgamyny ösdürmegiň 2026-2050 ýyllar üçin konsepsiýasyny hemde onu amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çäreleriň 2026-2030 ýyllar üçin meýilnamasyny tasdiklamak hakyna karary, Türkmenistanyň 2026 ýyla şal ösdürmek hakyna resmi nama gol çekdi.
Rusiýanyň online platformasy bolan Ozon Türkmenistanyň ilat üçin satularyň başlananyny eýlan etdi. Eýem Ozon.com platformasyny durly görnüşlere degişli 150 milliondon gowra harit el yeterlidir. İlkinji tapgyrda eltip bermek diňe Aşgabat şäherini gurully. Sargytlary Türkmen poçta bölümlerinden alyp bolýar. Aprel aýyna kompaniýa ýurdun beýleki sebitlerine hem çapar arkaly eltip bermek hyzmatyny ýola goýmagy meýilleşdirýär. Başlanyş tapgyrda eltip bermek möhleti takminan 10 gün bolup, sonra 10 gys kaldyrylmagy göz öňünde tutulýar. Ozon häzirki wagtda Gazagystan, Özbegistan, Ermenistan, Belarusiýaly gydanyň ýurtlaryny hemde Hytaý we Türkiýe ýaly döwletleri öz içine almak bilen 10 ýurtda işleýär. Türkmenistana işe girdilmek bilen platforma öz gatnaşygyny 11 ýurda çenli giňeltdi. 25 martda Türkmenistanyň ähli welaýatlaryna gowaça ekişine girişildi. Ekiş mövsüminiň başlanmagy münasibetli welaýatlarda aýdym sally dawaralar guruldy. Olaryň çäklerini owa hojalyk tehnikalarynyň gaýtadan işleýän kärhanalarda önürilýän önümleriň sergileri ýaýwanlandyryldy. Şu ýyl ýurdun ahal welaýatyna gowaçanyň orta süýümli ýol öten 7, ýol öten 39, Jeyhun we inçe süýümli ýol öten 14 sortlary, Balkan welaýatyna orta süýümli ýol öten 7, Jeyhun sortlary, Daşoğuz welaýatyna orta süýümli Daşoğuz 114, Daşoğuz 120, Jeyhun we F149 sortlary, Lewap welaýatyna orta süýümli ýol öten 7, ýol öten 39, ýol öten 53, S2606, Garaşsyzlyk 30 sortlary, Mar welaýatyna orta süýümli ýol öten 7, ýol öten 39, ýol öten 53, ýol öten 50, Türkmen Owa Hojalyk Universiteti 17 we inçe süýümli ýol öten 14 sortlary ekler. Dünýä täzelikleri. Rusiýaly kosmonawt Oleg Kononenko Gagarin adyna kosmonaftlar taýýarlaş merkeziniň ýol başçylygyna bellendi. Kononenko täze wezipede işlejek döwri öz öňüne bellen esasy maksatlary barada aýtdy. Olaryň arasynda kosmonaftlary halkara kosmos beketine uçuşa taýýarlamak, şeýle hem edarany Rusiýanyň täze orbital merkeziniň çäklerine işlemek üçin üýtgödüp guramak bar. Oleg Kononenko älemi özleşdirmegiň dünýä taryhyna giren öz boluşly kosmonaftdyr. 2024-nji ýylyň sentýabrynda ol 1110 gün 14 sagat we 57 minut görkezji bilen adamyň älemde uzak wagt bolmagy boýunça rekord goýdy. 5 gede kosmos uçuşlaryny amala aşyrdy. Türkmenistanyň gahrymany Oleg Kononenko 1964-nji ýylda ýurdumyzyň Çerjew şäherinde doguldy. 1988-nji ýylda Kharkiv aviasiýa institutyny uçar hereketlendiriji hünäri boýunça tamamlady. Peruda inni baryo 60 cm bolan täsin öý bina edildi. Ol Auklama şäherine yerleşip yerli ýaşaýjylaryň hemde jahan keşdeleriň ünsini çekdi. Taslamanyň awtory Fabio Marin oňoýlugyň we bagtyň ýaşaýyş öýüniň tutýan meýdanynyň yerlikli ulanylmagyna baglydygyny aýdýar. Juda darajykdygyna garamazdan taslamaça öýüň içinde tas ähli zady aşhanany, suwa düşülýän otogy, ýatalgany, iş ornuny hatda eşki ýulýan ýerde yerleşdirmek başardypdyr. Bina şäheriň merkez meýdançasynyň garşysyna yerleşip, ony isleg bildiren adam synlap bilýär. Emma içiniň darlygy üçin bir wagtda diňe bir adam girip bilýär. Sport täzelikleri. Angliýanyň Liverpool klubynyň Misirli hüjümçisi Muhammed Salah häzirki mövsüm tamamlanandan soň topory terk etjekdigini ma'lum etdi. Bu arada futbolçy özüniň 10-njy sosial ulgamynda sahypatynda yerleşdiren video ýüzlenmesinde habar berdi. Gynansak-da bugün ahyry gelip ýetdi. Mövsümiň ahyryna Liverpool terk ederin. Ilki bilen şunu aýtmak istäýärin. Bu klubyň, bu şäheriň, bu adamlaryň durmuşymyň şeýle möhüm bölegini öwüljekdigini hiç wagt göz öňüne getirip bilmändim diýip Salah beýan etdi. Muhammed Salah 2017-nji ýyldan beri Liverpool toporyna çykyş edýär. Bu döwürde 33 ýaşly hüjümçi 2 gedek Angliýanyň çempionu boldy. Angliýanyň kubogyny, liganyň kubogyny we Super Kubok gazandy. Şeýle de ol UEFA-nyň Çempionlar Ligasynda, UEFA-nyň Super Kubogyny hemde klublaryň arasyndaky dünýä çempionuny ýeňiş gazanypdy. Häzirki mövsümde futbolçy 34 duşukda çykyş edip 10 gol geçirdi. Mehriban adamlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dollugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.